da gurunget keselin. Öň birden 10'a çen etdik. Indi bolsa yani 10'dan ýokary numbers 10'dan nirä çen diýelim. Mysal üçin belki müňlükleri çenni. 10'dan beýlek 10'dan soň 10'dan beýlek häzir aýdyp geçelim. Misal üçin 10 10'ni koýduk şeýlemi? Indi 11 11 11 11 12 12 12 12 13 13 13 13 14 14 14 15 15 15 15 16 16 16 16 17 17 17 17 18 18 18 18 19 19 19 19 20 20 20 20 20 11 11 12 12 13 13 14 14 15 15 16 16 17 17 18 18 19 19 20 20 20 20 inni 30 inni 20 roluna 21 22 23 24 dikti edil beýlek ýaly dowam etdik. 25 26 27 28 29 30 30 30 bolýar. Indi başga renk geçirelim. 30 30 30 and 31 31 32 33 34 35 36 37 38 39 39 gelýärde 40 gelýär. 40 40 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 olada 50 gelýär. 50 50 50 50 50 tadırşı 51 52 53 54 55 56 57 58 59 59'dan soň 60 yani 60 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 70 70 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 80 80 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 90 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 soň 100 100 100 100 100 inni ben üstlermeler taştaydı. Yani 11 11 12 12'dir. Yani 13'ten başlap tin başlayanlar.
13'ten başlap demeseniz isterseniz 10 koşulýar. 13, 14, 15, 16, 17 isterseniz. 18, 19. Ondan 20'den başlap T koşulýanlar. 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 in 100. 100 olsa ikiden bolar. 100 bir yüz olsa 100, 200 olsa 200 dolar. 200. 201, 201. 202, 202. 213, 215. 260, 260. Inni onun soň 1000. 1000 bolsa näme bolar? 1000 bolsa 1000 bolsa 1000. 1000. 1000. 200 näme bolar onda? 2000. 2000. 2000. 208, 2080 olsa näme bolar? 2080. 2119 olsa näme bolar? 2119. 1071 bolsa 1071. 1001 bolsa 1001. Ana solar reale anlatacak. Ondan böyle kem gittiğe 1 million to billion ol gittiğen son solar ama misal için 1 million va onun son billion va yani ona sen edil dillen sanat turan yok lay. Yani umuman bilmelatlar şular. Sanlarına 20 centin 10'luklarda T, onun son 100, onun son 1000. Ana sol kynal.